On üçlenji jelese terjimeyi Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, dua dediň Allah tebarek ve taalanyň taatyna görä, ibadatyna görä ýaşamaklyga we şo taat, ybadat bilen hem dünýeden gitmeklige. Biziň öz musulmançylygymyzda ulakan bir tabşyrylan zat näme? Amal. Amal etmeklik. Ýagny aýtýan sözüňe amal etmeklik. Aýtýan sözüň içinde iman bar. Aýtýan sözüň içinde halka berýän sözüň-de bar. Ygraryň bar, wädäň bar, sözüň bar. Inerekem Allah tebarek we taalanyň pak kelamy bar. Şul aýdylan sözler etmeli diýip, ýa özüň ederin diýip, ýa özüň etmerin diýip, has-da oňa-muňa söz berseň bolýar. Asyl diýanatda diýanata adamny adamzady Allah taalanyň ýanynda bendeleriniň ýanynda mutemaýyz etýän, parhly etýän näme? Amal. Amal bolmandan soňram adamzat oň aýtýan sözüniň-de etibaryny soram, etibar etmeýär. Bilansy bilen, bula aýdyp duran özi, gaýdyp duran özi diýýär. Nirä bakyp durmaly däl muň diýýär. Onsoň şu taýdan biziň şu öz mejmuämiz ösmeli bolsa, Gawy musulmançylyk bolupdy biz awal başdan öz içer maşgala ýagdaýyňa görelde bolmaly bolsaň, olgu bolmaly bolsaň, öz tohum-tijiň arasynda, taýfaň arasynda, öz dogan-gardaşyň arasynda şu falany diýip, sen gatdyň ullugyna küleligine bakman şuň sözi söz, musulmançylyk musulman diýip, maňa saňa ynam edip diýanat ýolda bizi görelde tutmaly bolsa, il arasynda bütin Türkmensährada ýa şo şäherde Şo suratynda bar ahym, şolaň alyp barýan ýoly hak diýip, şony görelde tutup-da ynam etmeli bolsa nämä ulakan nakş oýnaýar? Amal etmeklik, bilýäňmi? Ýagny aýdylýan zatlaňa, öz aýtýan zatlaňa, berýän talimlaňa, eşidýän zatlaňyza, alyp barýan sürgündäki haýsy bir dogry däl diýlen zada ýa dogry diýlen zada amal etmeklik, etmeklik bilen ýa terk etmeklik bilen. Ozam şu mesele beter möhüm bolanlygy derekli, Pygamber Hudaý aleyhisselam her hepde ýa iki hepdeden bir zol bir sözi öwrülerdi diýýär-de. Şu bir söz zol öwrülerdi. Bir hepdeden iki hepde. Ýene bir hepde aýtmasa ýene bir hepde. Näme? La imana limen la ahde leh. We la imana limen la salate leh. Sözi bolmadygyň imany bolmar, namazy bolmadygyň hawa dini bolmar diýipdir. Şu gadar şuny tabşyrypdyr diýýär. Her hefteden bir hepde aýtmasa indi iki hepde aýdarmyşdyk. Sözi bolmadyň la imana limen la ahde le. Sözi bolmadyň imany bolmar diýipdir. We la iman we la dine limen la salate lehu. Namazy bolmadyň da dini bolmar diýipdir diýýär. Onam Resulullah aleyhisselamyň terbiýesiniň bereketine sahabala şo jür bir edermen, gaýym musulmanlar bolupdyrlar bilýäňmi? Ki pygamber şolara tälim beripdir. Söz berip sözünde durmasaň näme bolýaň? Bet olgu bolýaň. Teleke görelde bolýaň. Osam halk seň aýtýan gürrüň Hudaýdan, pygamberden, şerigatdan, emma sözüňde durmaýanlygyny-da görýär. Şol adam aýa musulmançylyga gelermi? Awwalky musulmançylygyndan el çekmese-de, bar ahym, seni görüp musulmançylyga daýanmajagy belli bolar. Osam şu taýdan aýtjak bolýanym, özümiz bilen içer maşgalaň arasynda, dostuň arasynda, ýaryň arasynda kep pulasa şu agyzdan çykýar-da. Etmeli ýa etmeli dällik agyzdan çykýa, şo kefe özüň erziş goýup amal etmeseň, eçer maşgala oglan-uşak saňa bolarmykap diýip umyt etmeýä. Öňde biriniň on däne ogly barmyş diýýärler. On oglunyň hemmesi mueddep, edermen, namazly, dehretli. Onsoň oňa diýipdirler, şo onyny nähili terbiýet etdiň? O meň eden işim ýok diýipdir o-da. Näme etýärdiň kiçi oglanlaň şunça gawy boldy. Meň eden işim ýok, ýöne men öz aýdanymy özüm amal etýän öýde diýipdir. Oglanlama söz bersem men sözümde dun. Oglanlam şuny bilýärler ki men şolary allamýan. Näme diýsemde etýän, öz aýtýan zadymy özüm etýän, oglanlam diýdi meni görelde tutsagyl diýipdir. Otam şu taýdan inşallah taala hemmet edeýli. Öz dost aramyzda zenan oglançaň bilen, dost ýaryň bilen, dogan gardaşyň bilen, daş töwereň bilen hemme zatdan beter möhüm zat näme? Amal etmekdir. Nebi aleýhissalam näme diýýär? Innallaha la ýanzuru ila suwarikum we emwalikum. Allah taala siziň suratlaryňyza bakmaýar. Bu külemi? Muň gözi gyýtarmy, muň gulagy kermi, bi kelmi, bi körmi, bi lalmy? Ha. Wela emwalikum, malyňyza-da bakmaýar, baýmy, garypmy, welakin ýanzuru ila kulubikum, niýetiňi gözleýär diýýär-de. Näme niýet bar? We a'malikum, amalyňy gözleýär. Amalynda aýa dogry durýarmy ýa durmaýarmy? Onda şu taýda inşallah taala şol söz edip sözde durmaklyk her kim bilen bolsun, oglanjygyň bilen bolsun. Ýa gyz bolsun, erkek oglan bolsun, hemsaýa bolsun, her kim bolsun şu söze amal etmeklikde näme bar? Görelde bolmaklyk bar. Şu görelde bolmaklykda näme bar? Millete muktada başlyk bolmaklyk bar. Näde kem sen şu türkmen ili göze 40 ýyldan mundan owal Türkmen ili arasynda ahun allamar diýermişdi. Näme diýip şu belli-belli ahunlar barmyşdyk-da, şu ahunlaryň içinde ýalan allamajak bolup zyndana giren bar. Aňyrdan tirliläp, üşür zekaty getirilende, bu maňa düşmeýän balla, garyplara ber diýip yzyna öwren bar. Şoparyň dos-dogry başardygyny durjak bolup dagy millete bir hakykaty kökezelle bar. Şol belli-belli adamlaryň üstünden o zamanda kän ahunja ýokmuşdy ki. Millet näme diýipdir? Ahun allamar diýipdir. Emma şo häki ahun allamar diýip duran milletimiz şu 40-50 ýylyň içinde şeýle bir ahun molladan köpüsinden diýeýin-de, hemmesi ki beýle däl ki. Indi köpüsinden şu form boldy ki näme indi ahunyň dogrusy barmy diýerler-de. Näme diýip şony azbeski bet emeli gördüler bilýäňmi? Ha, azbeski bet emeli. Illa maşallah elhamdülillah muhlis şu form barahim bir görelde ulamalar hem öz aramyzda Olar hem tapylmaýan däl. Baraýly dersimize. Indi geçenki dersimizde ki şol Beni Israilleň gürrüňi. Ýakup aleýhissalam oglan şoňa Allah teberek we taala ýa Beni Israil eý Abdyllanyň oglary oglanlary diýip şolara berlen nygmatlary ýatlady. Ki men size nagadar nygmat berdim. We siz men bilen söz etdiňiz, sözüňizde duruň, ki men Alla-da sözümde durar ýalyk. Oşa suratynda Allah tebarek we taala fakat we iýaýe ferhabun menden gorkuň diýdi. We şundan soň Kurany ki inipdir, şu Kurana siz iman getiriň. Awwalky kafir şyňa bolmaň, her kim haýsy bir adam bir telekä baş bolsa, geljekde her kim şol iş etse, o-da şoň üstünde ýykyljak. Her kim bir gawy işe baş bolsa, geljekde haýsy bir adam gawy iş etse, o-da şoňa, şoň sogaby şoňa bolup-da, şoň ýarylyp durjaklygy geçenki dersimizde geçdi. Bu soňram Allah tebarek we taala şo tabşyran zady näme bolýar? Wela telbisul hakka bil batyl. Hak bilen batyly gatyşdyrmaň. Hak näme bolýar? Hudaý Tagalaň pygamberiň aýdany hak diýilýär. Şerigata görä bolnan zada hak diýilýär. Batyl diýende şoňa garşy bolan zada diýilýär. We sudur we tektumul hak. Haky-da basyrmaň we halanyňky özüňiz bilýäňiz diýip aýtdy Hudaý. Soňram indi şularda we-de ulamalaryň şu zada ýazýan zady şi ki şularda ýehudylarda Iki däne zat sebäp bolupdyr şolaň dinden çykmaklygyna. Din yslama gelmesizligine iki zat sebäp bolupdyr. Birä hubby mal diýilýär, birde hubby jah diýilýär. Jah diýýärler şo abraý, sylag, hormatyň özüň iliň arasynda kemsitmejek bolmaklyk. We hubby mal näme bolýar? Hubby mal iki belli bir zat. Dünýäň malyny gawy görmeklik. Ozam Rabbymyz Allah tebarek we taala sada şolara näme buýurdy? Namaza buýurdy. Namaz jamata buýurdy. Wuşa suratynda halka aýdyp, özüňiz halka aýtşyňyz ýalak, öz aýtýanyňyzy etmeýän bolmaň, öz aýtýanyňyzy etýän boluň, hany siz kitap okaýarsyňyz, oýlanmaýaň diýip Hudaý tebarek we taala şolara nesihat berdi. Indi bu günki dersimiz Allah tebarek we taalaň şolara ýene-de ýamaçlanan namazy tabşyrmaklygy bar. Westa'inu bis-sabri was-salah we innaha lekebiretun illa alel haşi'in. Şolarda iki däne dert bar diýdik. Hubby mal bar, hubby jah bar. Hyýal etme fakat şu zamanyň derdimika diýip. Şu zamanda-da bar. Şu zamanda-da bar. Hubby jah bar. At, abraý gözden dilden düşmezlik, düşmejek bolmaklyk. Şu iliň arasynda at, abraý, hormatyňy saklajak bolmaklyk. Nälekem bolsa şu fezaý mejazy ünsünden nagadar hakykatlar ýüze çykdy bilýäňmi? Owal bilmeýän zatlar, bilinen zatlar kän. Bilýäňmi? Nagadar zatlaryň dogry däligi owal bilmändiýen bolsa, indi şolar bilinile. Emma şu gün türkmen ili arasynda şo zatlar bilip durup-da etýän känmi, etmeýän känmi? Etmeýän ekende şeýle dälmi? Bilip dur-la. Baryp gürrüň edeňde aýtýaň dogry diýip dur. Näme many şol adamyň haka amal etmesizligine? Näme many bar? Hubbi jah bar. Ýani atdan düşjekge, gözden düşjekge, dilden düşjekge, milletiň kebine galjakge, öz mugydy ijtimaýysyny elden berjekge, eý ganymat bolsa bolar aýtýanyň-a dogry, aý bir wagt bolar-da, ýuwaş-ýuwaş diýip, eline ukalap dur. Şuňa diýýärler hubbi jah. Näme? Hubbi jah diýerler şuňa. Magamyň, mensebiň, ryýasatyňy elden bermejek bolmasyzlyk, şu gün türkmen il arasynda ulakan bir dert şu ýa. O bir dert näme? Hubbi mal bar. Malyň muhabbeti. Şu günki günde il aramyzda şu dert-de bar. Kemara hem haky bilip dur, emma şu haka amal etse näme etjek? Müşderisi azaljak, gelýän azaljak, gitýän azaljak. Şo forum şo derekde näme etýär? Hakdan gewresini çekýär. Ýa haka görä bolup ýa adamlardan gewresini çekip-de, oturyşyp turup surasynda gelip bilmesinligi. Ozam şu zaman her zamanda şu iki däne derdiň dermany bar. Allah Taala westa'inu bis-sabri was-salah diýipdir. Siz sabyrdan kömek alyň. Nämeden çürim? Şol ýaňky hubby mal siziň ýüregiňizden aýryljak bolsa. Dünýäniň maly, hop sen dünýäň maly derekli haka garşy gaýtmasaň näme diýýär, kemçilik gelýär-de. Kutahy gelýär, mamlaň azalýar. Sabyr etmeli ki Hudaý Taala açar diýip. Şu wagt biziň öz tertibimizde obada oglanlar bar, başga obada, bul obada däl. Bu şäherde däl-a. Ki şol fakat sakgal goýanlygy derekli, bir Alla sygynmalygy diýenligi derekli, şu ýol hak diýenligi derekli jymgydan elan etdiler. Jymgydan elan etdiler. Ki falanyýa iş bermäň, ol-a beýledir, ol-a şeýledir, ol-a falandyr. Häzir güne çenli şol oglan dünýäň işinde ýetişilmän gezip. Ol-a ýamanlasa ýamanlar-da ki. Bilýäňmi? Ýagny dünýe malym kemeljek diýip hakdan çekmeklik, göwräňi çekmeklik näme? Şu ulakan bir adamdan zerer. Hudaýa tewekkül etmeli. Bir Ýaradan dep eden çözenden soňram ony hiç bir baglajak ýokdur. Haka gelmekden çyn dünýe malyňa kemçilik geljek diýip gelse gelsin. Hudaý tebarek taala ony baş ýerinden doldurar. Westa'inu bis-sabri wes-salah. Sabyrdan kömek alyň, nämeden çürim? Namazdan kömek alyň, nämeden çürim? Sabyrdan kömek alyň, şu hubby mal bizde döwülmeli. Geçen hepdede gürrüňde aýtdym, bilmedim. Musulman doganlaryň biri diýýär-de, Zekatyňy berjek bolsaň amanlahu ne emmanyň etinden kesip berjek ýalakşy diýýär. Bir ýyla bir bäş-alty million, ýedi-sekiz million zekaty bolmaly, şony berjek bolaňda diýýär, emmanyňdan-da kesip-de halka berjek ýalak diýýär. Şinçe agyr degýär diýýär. Adamzadyň nebsi bir zady öwrenmese, şony gyn görýär. Ohm näme etmeli? Şol ýüregiň ýigrenýän zadyny, söýmeýän zadyny şol nebsiň tersine bermeli. Ohm näme etýär nebs bilýäňmi? Nebs şonda şoň peýdasyny görýär. Hudaý Tagala bereket berişini görýär, işiniň öwegçini görýär, otam şoňa şowukment bolup, şo näme etýär, şony öňküden-de gowrak etmekde höwes bolýar. Otam şo taýdan dünýe malyň muhabbeti ýürege gelende, şerigatyň mukabylynda, şerigat o taýda başga bir zat diýip dur, dünýe maly bize şowukment etýär dämi? Şol ýürek islegiň mukabylynda sabyr etmeklik gerek. Westa'inu bis-sabri. Haýsy bir zatda-da şeýle. Sen şo ýüregiň bir söýmeýän zatlary bar-da, ýa bir öwrenişen zatlaň bar. Bir teleke ahlak öwrenişen bolsak, teleke film gözlemek öwrenişen bolsak, şo nebsiň isläp dur-da, şoňa günde sabyr etseň, bilýäňmi? Şony diýenini etmeseň, bir sabar, iki sabar, üç sabar, soň näme etýär? Adam hotpy-hot nebsi näme edýär şoňa? Öwrenişip urýar. We has öwrenişmejek bolsa bir ýol-da bar, nebsiň öňünde durjak bolsaň, o-da näme? Özüň öz elegiňe ant içýärsiň-de. Şo ýüregiňde doly isleg gelýär-de, Wallahi ýöne seň diýeniňi etmerin diýmeli şoňa. Onsoň şonda çäresini tökedip, boýnuny buryp, şol durmaklygy bar. Westa'inu bis-sabri wes-salah, kömek alyň sabyrdan, namazdan. We inneha lekebiretun illa alel-haşi'in, bişek şu namaz lekebiretun, beter bir ulakan zat, ýagny aňrybaş kyn zat diýdigi. Illa alel-haşi'in, meger pespällerden üçin diýýär. Namazy Allah tebarek we taala kyn zat diýipdir-de. Ýöne kyn-da diýmese, lekebiretun, ulakan bir zat, gaty bir kyn zat diýip aýtdyr-da. Namaz şeýle bir zat ýaly. Şol namaz bir günlük, iki günlük däl. Aman şol arada-da bir ýakyn bir aňsat zat däl-de. Emma ýyla bir gelýär. Sen sowugy ýaramasaň ýatýarsyň. Indiki küler aňrybaý zatda ki bol boldy. Rahatjyk istirahat etýärsiň, sag amanda bir aýy ýeňip alýarsyň. Emma namaz näme? Namaz ýyla on iki aý bar. Bir günde, iki günde, güne-de bäş wagt bar. Lep o-da süýjüden süýji wagtlar bar. Ertir namaz aladaň bilen ukudan turmaly. Täze pygamberiň şerigatyna görä, ertir namazyny soňram namaz okaýam ýatjak-da, muňa-da günäkärçilik diýipdirler. Meger inke bir ýadawlyň bolsa, musafyratdan gelipdirsiň, rana niýet gelipdirsiň, gije derýada mişdiň, ukyň ýokmuşdyk, şon ýalak adamlara gönjaýşy bar, emma adat etmeklik ertir namazdan soň ýatmaklyk özi günäkärçilik. Ondan soňam öýle namaz. Öýle namaz ki, eger öýlän uklamany öwrenişen adamlar bar bolsa, gylula diýip bir uky bar, öýläň öw ýanynda. Ýagny on bir ýarymdan dagy ta on ikiden rop geçýänçä yz ýanyna azan çekilýär, lap süýjüden süýji ukyň biri şol, muny näpelt metjide gitmeli. Onsoň ikindi nara, mal-gara, Aňry bäri işiň bir şulyk bolýan wagty. Ine hem agşam namaz, ine hem ýassy namaz ki, garnyň doýansoň agralýarsyň, ýa bolmasa metjide gitmeli, şularyň hemmesini bir süýjüden süýji wagt ynsanyň nebsiniň söýýän zatlarynyň mukabylynda goýlan zat umumy suratda. Onsoň namazyň kynlygy şundan bir, ulakam bir zat. Onuň täze elinde gowşuryp durmaly bilýäňmi? Halan ýerini gözläp bolanak, kepläp bolanak, sagyn soluny basyp bolanak, emmany-da gaşyjak bolsaň soňky bir sapar, iki tarap gaşymaly diýipdirler. Üçlenjä barsaň namazyňy öwläp okymaly diýipdirler-de bar. Bilýäňmi? Her namazyny şo şeýdip dursuň, alsam okyp dursuň, şutaň gijije. Bir sapar, iki sapar bar ahyryn şuny. Näme bilen ejazaň bar? Gaşymaklyga. Üç etseň namazy öwläp okymaly. Hem öwräçik geçýärsiň, alhamdan geçdiň indi, indi kulhuwalla bardyň, ýene gijise ýene gaşyman ejaza bar ýani. Bir mudar, bir rukny, bir zady eda bolmaly ki ondan soňra ýamaşdan etmeli. Ozam şo taýdan şo namazyň özi bir aňsat zat däl, namazyň özi ulakan zat, meger kim üçin kyn däl? Illa alal haşiin diýýär. Pes pällerden çürim, furutan. Ýani ol adamlar ki Allahdan taatyna, ybadatyna höwes bolsa, namaz olara kyn däl diýýär. Şu namazy adam öwrense, namaza gara hem muhabbet ýürege gelse, o namaz ol adama gyn bolmaýar. Öwrenişýär-de soňra. Şo bolmasa bir zadyň çyndan kem ýalyk bolupdyr. Onam şol haşiýinde kim şaýt bir adam diýsin-de men-de pespäl diýsin. Men-de pespäl diýsin. Onda ol pespäller ki, Ellezine ýezunnune ennehum mulaqu rabbihim we ennehum ileýhi rajiun ol pespäller ki, ýezunnune ýagyn etýärler, ýagynlary bar, ennehum mulaqu rabbihim ki bişek şolar öz Rablaryny Allany mulagat etjekler, ýagny kyýamata ynanýan adamlar bar, ölenden soň dirilmeklik bar diýen adamlar bar, şolara namaz kyn zat däl diýýär. We ennehum ileýhi rajiun bişek şolaň öwrüläp Hudaý Tagala barmaklyga nämesi bar? Ýagynlar bar kenara kimdi Hudaý Tagala sataşjak diýip diýýär. Şu bir ulakan bir iman duýgy şu ýani. Ine kim şu wagt bize Allah Tagala ine kim öwrüp gitjek-de öýüňize garşy. Inşallah hemmejiňiz tagamam baradyňyz. Emma haýsy bir ýola giremizde habar gelse ki ine kim öwde falan bar diýip bilýäňmi? Hamana şo gaýraky ýoldan gitjek bolsaň, gelip-de obada şu wagt beleňgüden gygyrsana gardaş palan baý agaň 50 däne düýesi jarynyň agzy açylyp-da, külleň gaýraky ýola garşy ugrapdyrlar. Habardar bolaweriň. Haýsy bir adam kyrkdan geçirip başarar. 60, gözüň dört şol öwge diýýän bir zat bolamasyn, bir zat bolamasyn. O-da düýe daş, eýle-dä, Hudaý saklasyn, ony uranda, dört aýagyndan uranda, döwül akanam dogry oň özi maşyn içine girip gaýtýar diýýär. Hudaý saklasyn. Beter najur, ýagny sygyr kakdyrma dä, ýa goýun kakdyrma dä, ýa eşek kakdyrma dä, düýäň kakdyrmasy bar-a. Şu aýagyndan uranda döwülip bar, dogruja özi öňki aýnadan bar içerik girip gaýtýar Hudaý saklasyn. Şeýle najur bir tesaduf bolýar, çakyşma bolýar-da. Şu elan bolandan soňram hiç bir adam gaýra köne owala gitmedi gyz. Gidasada habardardan habardar. Näme diýip, şol öwden bir habar gelipdir, Meni seni musulman dogana-da kyýamatyň hakynda, o dünýäň hakynda ine, ölemizden soňram ýamaşşadan bir ýaşaýyş bar. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar gabatdan gulak asyň! In kuntum fi raýbin minel ba's, eger kuçekden şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda diýýär Hudaý Tagala. Entejik şekdanda gelen bolsa. Ştada ýezunnun gelipdir-de. Lefzi at diýlerse zan näme diýer? Güman diýip mana diýerler. Emma bu taýda ýagyn diýip mana. Olar ki ýagynlary bar Hudaý tarapa sataşjak diýip diýerler. Ýa eýýuhan-nas eý adamlar in kuntum fi raýbin minel ba'd eger kuçekden şekiňiz bolsa öwrüläp direlmekligiň hakynda Hudaý tagala näme ediň diýer? Özüňiz oýlanyň diýer. Fe inna halaknakum min turab kebişik bizi Allah sizi toprakdan ýaratdyk. Adam aleyhisselam ki toprakdan bolupdyr, biz hem şu wagt toprakdan bolagly. Şo şo bir damja suwdan biz bolagly-la. Şo bir damja suw, suw boljak bolsa, şoňa näme gerek? Bomodar gerek. Kertop gerek. Ýer gerek. Içer gerek. Şularyň hemmesi nirden gelipdir? Hemmesi ýüzde 90 dokuzy şu ýerden gelip. Eger sygryň etini ýanmasaň, o näme diýipdir? O-da ot iýipdir, o-da şeý. O mana hem şol et bolupdyr da, şeýle dälmi? Bizem hem asly şol bunýadymyz nirden? Toprakdan şo. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar! In kuntum fi raýbin minel ba'd, eger kuçekden şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda, fe inna halaknakum min turab, bişek biz Allah sizi toprakdan ýaratdyk, summe min nutfe, soňram bir damja suwdan, summe min alaka, soňram gara gandan, soňra gap-gara gan bolupdyr siz enäň göwresinde, summe min muzgatin muhallaka we gaýri muhallaka, soňram şondan bir bölek et bolupdyr. Ki bir mukdary bejerigli, bir mukdary bejerigsiz, ýa-da merhele-merhele. Näme üçin ýaratdyk diýýär? Allah Tagala diýýär, Linubeýýine lekum, size düşündirmeden üçin. Nämäni düşündirmeli biz? Hä, şu Allah eke şu wagtda gudratyny görkezip dur. Müňlerçe müňlerçe şu wagt ýumurtgalaň içinde, müňlerçe müňlerçe bir heýwanlaň içinde, ynsanlaň manasynyň göwresinde, zenanalarda Hudaý Teala şu wagt döredip dur, şu Alla Jelle Jelaluhu hetmin bizi hem ölemizden soňram ýüzeýüz diriltjekdigini aýtýar. Linubeýýine lekum Size düşündirmeden çürim, ke şu Alla Jelle Jelaluhuň şuňa ýüzeýüz gudraty ýetýär diýýär. Ozal şoňa iman eger adamzatda ýüreginde jaýlasa, ine-ine men öljek, Ruze mahşer ke jan godaz bowat, Awwelin purşez namaz bowat diýýär. Öňçe iman bolsa, iman ki zerur-da, iman bolmasa ki ol adamdan barahym jennet-jähennem ýeýne bir zat barahym özafir gürrüň ýok. O ki dogry jähenneme garşy gitjek. Emma iman bolandan soram, imandan soram iň owal soralýan zat näme diýýär? Namaz soralýar. Namazdan geçse galan zatlar ýeňil bolýar diýýär. Namazdan geçmese galan zatdan geçmek ýok diýýär Hudaý hakkynda. Onuň şu taýdan şu namazy dogrulamak diýýär. Namaz eger dogrulansa hemme zat dogrulanýar. Namaz aňsat etýän zat näme? Ynam. Ýagyn etmeklik Hudaý jelle jelaluhu Allah tebarek we taalaga biz näkim sataşjak. Şo Hudaý ki bizi şu wagt galbymyzy gurduryp dur, külli wujudymyzy aýlap duran, älem-jahany aýlap duran şol bizi öldürjekdigine hiç bir şek ýok, ölenden soň direltmekdigine, direltjekdigine hiç bir şek ýok. Ýöne şada bir zat gelipdir-de. Ýezunnun diýýär Allah Taala. Zan, gümen, bu tada o mana ýok. Ýagyn etýärler diýýär. Käwagt bolýandyr, weswese bolýandyr adamlar, bilýäňmi? Ýaman weswese bolmaklygym bar. Diýanat alyp barýan ýoluň hak bolsa, iki däne ýagdaý biziň ýüregimizde tapylýar. O maly taýdan Allah Taala imtihan eder, jany taýdan imtihan eder. Şoňa meňzeş Rahym töwerek taýdan imtihan eder. Ol imtihanlardan gaýra alyp barýan ýoluň diýanat ýolunda hak bolsa, iki däne ýagdaý ýürekde tapylýar. Bir ýagdaýa best diýilýär. Bir bir ýagdaýa gabz diýilýär. Ýöne biziň ýüregimiz käwagt açylýar, käwagt tutulýar. Alyp barýan ýoluň hak bolsa, şeýle bir zat adamzadyň başyna gelmeli ýaly. Eger gelmese bar ahim şoň alyp barýan ýolunda gürrüň bar ýaly. Şon sahabalardan men okaýan zadym bar. Galyben Ibn Mesud razyýallahu anhu diýýär-de, Munafygyň ýüregi 40 ýylda bir forum diýipdir diýdi. Üýtgemeýär, hemişe bir forum. Imanly adamyň ýüregi her günde 40 forum diýipdir diýdi. Forum-forum weswesele, söýmeýän zatlaň, islemeýän zatlaň zol seň ýüregiňe gelip durýar diýdi. Ibn Mesud razyýallahu anhu mu'miniň ýüregini guşa meňzedipdir. Serçe bar-a. Ha göýände duha bir gözledir şony, aslan bir ýerde durýan däldir. Jyrk edip etegi iner, jyrk edip göýäňe çykar, bir gün hem beýläk durýandyr, bir gün beýläk durýandyr. Aslan bir ýerde durýan däldir. Mu'miniň-de ýüregi şoporym. Ýagny mu'min diýenleri Allah Tagalaň ýanynda magbul imany gazanan adam. Hudaý Tagalaň ýanynda munafyk däl, Hudaý Tagalaň ýanynda gözünden düşen adam däl, Hudaý Tagalaň gözünden düşen bendesi däl, Allah Tagalaň ýanynda magbul bendäň ýüreginde iki däne ýagdaý tapylýar. Birine bast diýilýär. Ýüregiň açylýar. Zikr edesiň gelýär, namaz okaýasyň gelýär, tähejjüd okaýasyň gelýär, Kuran okaýasyň gelýär, mesjide barasyň gelýär. A sen hiý bir gül alalyk da sen, gül alalyk bilýäňmi? Hiç bir ýaltaçylyk bolmaýar bir muddat. Soňam öwräp gidende gabyz gelýär. Indi namaz okaýasyň gelenok. Mesjide gidesiň gelip batanak. Zikr edesiň gelip baranok. Kuran okaýasyň gelenok. Hiç zada höwäsiň ýok. Höwäs ýoklukdan başga näme? Ýüregiňe ýok-ýok gümänler gelýär. Ýaman-ýaman gürrüňler gelýär. Ýaman-ýaman şekler gelýär. Hudaý Tagalaň öz hakynda, jennetiň hakynda barmyka, ýokmyka? Şu Hudaý Hudaý diýip ýatyrsyň, şu Hudaýyň özi barmyka? Şu bir gümänler gelýär ýüregiňe. O dünýe, o dünýe diýip ýaz, kyýamat barmyka? Jennet barmyka? Şu bir gümänler gelýär. Şu gümänleň gelmekligi ta madamiki diliňe almasaň, şolaň hiç bir günäkärçiligi ýok, belki şo imanyň ösmekliginiň alamaty diýip. Onda bir wagtda şeýle bir ýagdaýlar bolýandyr, onsoň özüňe kafir bolanmyka, näme bolduka maňa diýip başagaýlap ýörme. Men 16 ýaşymdakam ýoluma salýan namazçylyk okaýarkam, şeýle bir ýagdaýlar orta gelerdi-ha. Onsoň mundan hiç kimden sorap bolanok. Birinden sorasaň, höýt sen kafir bolupdyrsyň diýýär. Gelin muny dogrular. Başa gaýlap näme etjek, ýaly näme etmeli? Rahnama ýetýän adam şo zamanda men tapyp bilmedim şoň hakynda. Gaty ezýet bolardym dogrusy. Onsoň şu taýdan bir wagtda best gelende, ýüregiň giňişlik bolanda tekepbur alamaly däl. Gabyz gelende-de özünde dinden çykanmyka diýip kafir bolupmyka, bolanmyka diýip güman edip ýörmeli däl. Bu-da bolýan zat. Öwräjik gidersiň, he, öwräp gideňde gabzyň aýrylýan, ýüzüň tutulmasaň açylar. Indi açylanda näme etýär? Täze imana gelen ýalakdyrsyň. Allah Tagalaň hakynda jedid bir märifet, jedid bir duýgy, jedid bir iman ýüregiňe gelýändir. Külen halatyň parh etýändir. Om öwräp gideňde ýene-de tutulýandyr. Indi bu gezek öňküden-de ýamanrak tutulýandyr. Eý, waý muny. Äsden aýrylmajak ýalakdyr-ha. Gitmejek ýalakdyr. Ýene on bäş gün bolar, bäş gün bolar, ýedi gün bolar. Hudaý tagala özi gowy bilýär, öwräkde ýene-de aýrylar. Onsoň şuny Eşref Eli Tanewi rahmetullahi sorapdyrlar. Tanewi rahmetullahi aleýhiň El-Besair diýip bir kitaby bar, urdu dilde. Şony Zemairül Hikme diýip, Mowlana Muhammed Ömer Säbäri rahmetullahi şuny terjime edipdir. Şonda şuny sorapdyrlar. Ýa ymam, şu ýagdaýlaryň bolmaklykdan maksat näme diýipdirler. Näme diýip Allah tebarek we taala şuny şeýtýär? Şu form bolmaklygyň alamaty näme derekli diýende, näme hikmet bar diýende, onda bir hikmetçi diýipdir, ine öljek bolaňda-da şu iblis ýaranlar gaty agram berjek şekilli Hudaý saklasyn. Gaty agram berjek şekilli. Şu wagt şu weswesede şu zatlara durmaklyk şu ahyr demde-de durmaklyga sebäp diýýär. Walla teberek we şeýtany ýaradypdyr. Düşünýäňmi? Şeýtany ýaratmakdan näme? Lina'leme men yu'minu bil ahireti mimmen mimmen huwa minha fi şek. Kim kyýamata ýagyn bar, kim ýagyn ýok. Şoň weswese etmekligi bize bir ulakan bir imtihan şo. Şu imtihanlardan ak ýüz çykybilsek inşallah sag-aman o dünýäde biz imanly aşjak ýaly. We ýene şonda bir gawulyk gördüm men.